Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum Nur ağa. Nur ağa şu videonu gayret edip koyup verin. Men Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhammed ve yüzlenme desinmeliye. Serdar Berdimuhammedov, sen Alşir Sakhatovy, Abdullah Orgunovy, Murat Düşenowy, ol bizim sesimiz bolly. Siz beýdip cinayetçiliğe yol bermelirsiniz. Sizden azatlyk soraýas. Ol oglunlara azatlyk. Karanlarda diýip men kime diýen? Watan dönügi diýip men kime diýen? Watan dönügi diýip men Türkmen döwletini ýamallaýan adama. Ne hak tökmedak diýen adama Türkmeniň hökümetine. Türkmeniň hökümeti hiç kaçan näde iş edýän näler? Dogry edýändir. Alşer ve Abdullah'dan hiç havari yok. Bu adamlar cenayetkar mı, ganfor mu? Bar şeyle olayanla da onun hoşlarlarının hukuku yok mu? O ýerde Murat Düşenow saat diýip nemeden bolup, şoňa swoboda ýene näme? Ýalňyşsa näme adam diýilen cezasını çeker de, ýalňyş ýan adam.